Assalamu alaikum vatandaşlar. Bilişigi diýaly 30 Mart'ta orada bayramçylygyň 1-nji güni bayram namazy bolýar. Ýerden saat 7-lerde bolmaly ýalňyşmasam, siz Irak bararsyňyz. Ben näme aýtjak şu wesile bilen, şu maksat bilen Türkmenistanyňky illeşdirmedi mescitlere çağırýan vatandaşlar. Şu wagtky Türkmenistanyň maşgala biznesini ýöredip oturan hökümetdäki Berdimuhammedowylaryň alyp barýan siýasatyny hem näýlelik bildireliň. Birden namaz hon dinar oglundan da çenni türmelerde şu wagt biýuna ýatyrlar olaram bilýäňiz. Başga da birden illeşdirmez paraxorluk sebäpli, korrupsiýa sebäpli daşarutlara çykyp bilmän otyrlar. Migrasiýa aglaryna, viza sentrlarda üýüşüp ýatyrlar. Viza dip tapşyrýarlar, tapşyran vizalar çykanok, atkaz bolýar, pullary köýýär. Vizasy çykan aeroportda gelýär, aeroportdan hem düşürüp goýarýarlar. Garada şolar ýalyk edenetlikleriň sany tajagy ýok. Ve şu zatlara dur diýmeli wagty geldi watandaşlar. Eger bilýän bolsaňyz, ýa-ýakynda talip dostumuz bilen hem efirlerde ýene bir adalatsyzlyk beýleki illeşdirmediň sada watandaşlarymyzyň kafeleri saat 10 bolmaka ýapdyrylýan bolsa, köpetdä restoran ýaly, köş şaşyş ýaly, ýegenlere we Berdimuhammedowylaryň maşgalasyna ýakyn kafe restoranlar, biznesler dowam edip dur. Gije saat 3-e 4-e çenli işleýärler. Bilýärtler var, Ebu Bekir'de işli. Oňa değişti başga da birden restoranlar var. Şu zatlara dur diýmeli wagty geldi watandaşlar. Eger sizem bir zatdan näýlelik bildirýän bolsaňyz gaýrat edin. 30 Mart ýerden saat 7-de mescitlere üýşeliň, hem bayram namazyny kılalyň, hem şu Berdimuhammedowylaryň rejiminden dinaliň. Eger sizler mescide barmaňyzda päskelçilik berseler ýa-da berjek bolsalar, onu olam siziň Hudaýyň öňündäki pardyňyzy näme derece özüňiziň hormat goýanyňyzy görkezler. Eger şoňa garşylyk görkezmeseňiz ýa-da ýygyňyza dolansaňyz, bir da adiýatdan çykarmaň, ýeketek güýçlü beýik biri bardyr. Diňe Allahyň dini bolar inşallah. Watandaşlar gaýrat edeliň, aktiwny bolalyň. Inha data daşarutdaky illeşdirme sizlerem barmaňyzy isleýär. Şu 10 gün töwerek wagt bar. Size yeterlik bir wagt şolam. Eger barmak isleýänler bar bolsa. Baralyň ýurdumyzda vilayetdakylar vilayet merkezindäki mescitlere, Aşgabatdakylarym Aşgabatdaky mescitlere, Hazreti Ömer mescidi var, beýleki mescit var, Şevşenkadaky. Tapawdy ýok, baralyň watandaşlar. Baralyň, üýşeliň we bu zatlara dur diýeliň. Goý orada bayramy bilen bilelikde goşa bayram belläliň. Şu zalim rejimden dünýän bayramçylygymyzdan bolsun. Çağırışlara gulak asmaňyzy isleýär. Biziň üçin gaty wajypdyr bu çağırış. Çağırış hökman goşulyň watandaşlar. Edilmeli zat ýöneköýje bayram namazy torandan soň agdy birlik bilen köşke ýöreliň watandaşlar we ýa-da Serbiýada Serbiýan hökümetine garşy halkynyň öz hakyny talap edip köçe çykyşlary ýaly, olam öz adaty haklary bolşy ýaly. Günorta Koreýada da ýa-da premier ministrlerini aýyrdylar, türmäge bassalar, watana dönüklik etdi diýip. Ondan başga da başga döwletler hem etdiler. Bangladeşiň hem prezidenti gaçyp gitdi. Şuňa meňde ştatlar göz tutup men sizden etjek haýystym. Bul bir konstitusiýon hakdyr. Ve Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 3-nji maddasyna da ýeketek güýçlü wekil halkdyr. Kanundan hem ýokarda durýandyr, prezidentden hem ýokarda durýandyr halk. Şonu ýatdan çykarmaň. Özüňiziň haklaryňyzy biliň. Bular ýaly üstümizden baskılatmalyň, edenetliklere dur diýeliň watandaşlar. Çağırışlara gulak asarsyňyz diýip umyt edýän, gaýrat edeliň, el birligi edeliň. Sana aýmaljak adamlar etse, sana aýmaljak adamlaryň üstüne galýar iş. Bu sana aýmaljak adamlaryň başaryp biljek ýükünden agyrrak watandaşlar. Gaýrat edeliň, goşulyň, bir ýerden tutolyň, birek-bireň ýanyna durolyň. Eger polisiýa şu zatlara garşylyk görkezse, garşylygymyz bilen görkezeliň watandaşlar.
mukaddes orada ayında dile edýän her gün gijeleri, her namazdan soň dile edýän Allahyň şu zatlaryň soňuna ýeteliň, Allahyň kömek et. Türkmen halkynyň ýüregine batyrlyk ber, mertlik ber diýip dile edýän. We maňa jaň edip birgiden illeşýänmiz. Barjakdyklaryny aýtdylar. Her kim her yerden barjakdyklaryny aýtdylar watandaşlar. Ýekedäliňizi unutmaň. Organ işgärlerem, polisiýa işgärlerem hemmesem bigarşylardan olar ýöne halkyň güýji bolman, halkyň ýygnanyşyp garşylyk görkezini görmän bir iş edip bilen oklar watandaşlar. Sizin kömegiňize mätäç. Yeter ki siz üşme üçin hem sebäp bayram namazından soňam hakymyz talep edeliň. Ünsberýän bolsaň bular kasam edenlerine de ilki mehriban halkyma diýendirler. Ondan soň watanyma, ondan soň prezidentima diýendirler. O taýda näme gelýär? Birinji halk gelýär. Şoň üçin mehriban halkyma diýendirler. Ýöne bular mehriban halkyma diýip geldiler de şuna çenni hiç zat etmediler. Görüşelim watandaşlar. Sağ olun, sağlıkda görüşelim.